birdem, siz hakkında oýlanynym. Ýatlamadım şeýle ýöne dostlarym. Bir daragtyň köküdey, söýgüsi çoňdan, ah köne dostlarym, köne dostlarym. Tötällikde ykballarymyz galtaşan, seretmeden şöhret şana dostlarym. Bir garyp günne goltga beren goldaşan, ah köne dostlarym, köne dostlarym. Bir gün ykbalymy Taňry ýalkady. Daşymy gallady täze dostlarym. Bir töweregimi gurşap alyp halkaly, dünýämi öwürdi ýada dostlarym. Şonda bir azacık sizi unuttum. Bagyşlaň, men onuň üçin günäli, boşlugyny bilýän dünýäme gittim. Haş edýän, ötewerin günämi, soňa mınjap bermäň sähel zada eken. İşli kişi, eldegen o kamana, bu durmuşda ýazylmady kada eken. Bagtly ular meňzäp öwsün şemala, meniň hem deňimden geçerler bir gün. Ýazgyda günnüýdüň giýjä geljegi, ýöne ahakda däl esasy gurrun, bilýän töweregimiň boşap galjagyn, şonda ýene sygynjagym sessiňiz, saklap oturmazlar, kine dostlarym, meniň üçin üýtgesiz bir sessiňiz, aýlanaýyn sizden, köne dostlarym.